Ikilenji jelese umumy musulman doganlarymyzyň Ahmet ahun Gurbanpur bilen edilen munazaradan almaly netijeleri. Bir jelse mowzugymyz-da bolsa Ysmaýyl ahun Kuçiki musulman doganymyzyň eden ulakan hatalarynyň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, geçenki jelsede aýtşym ýalak, we nagadarlygyň hem habaryňyz hem bar alhamdulillah we minne ki geçenki munazara, Ahmet ahun Gurbanpur bilen bolan munazara, öz hüjresinde bolan munazara, Hawi mebahisi sengini ilmi. Agyr gürrüňler şonda boldy. Umumy musulman doganlarymyzyň oň hakynda gyzawat edip bilmekligi asan däl. Emma şo munazaraň öz içinde bir sürü noktalar bar. We şo munazaraň awwalynda, soňunda bir sürü haşiýeler döretdiler, bir sürü ýagdaýlar orta geldi ki eger şo gürrüňler açyklansa umumy musulman doganlarymyza hem bir gyzawat etmeklige, haka ýetmeklige bir din-diýanatda bir hakykaty yzarlap ýören adamlaryň kimligine inşallah näme boljak bir ýol açyljak. Bu jesede gürrüňimiz kimiň üstünde? Ismail ahun Kuçikiň üstünde. Musulman doganymyz bu ulakan hatalary gelip fezaý mejazide neşr etdi. Şaýta bir diýsin ahun aga fakat özüni aýdaňda bolmaýarmy şu gürrüňler? Aga özüni aýdaňda dänmeýär. Özüni aýdanda boýun almaýar. Özüni aýdanda aýdan kepinden gaýtmaýar. Öz pejinde goýupdyr, Metin Seýfi beýle pejinde goýupdyr. Şu zady bir açyklap düşündiremizde-de şo posty hezf etmeýärler. Biz töhmet astyna galýas. Betnamyýa galýas. Iliň arasynda bir etimat diýip bir zat bar, ynam diýip bir zat bar. Biýetimady döretmegi alada etýärler. Bizem mejbur bolýas açyklamaklyga, düşündirmeklige, jawabiýe urmaklyga. Munda walla şeýle-dä. Jawabiýe diýip nämä diýilýär? Saňa biri bir zat diýýär, sen şoňa jogap berýäň-de, şoňa jabap diýilýär-de, şeý dälmi? Munda bolsa indi hemme men jabap berýän bar-a, şu zatlara musulman doganlarymyň özleri sebäp. Şu munazarada men aýtdym-a, siz eger şeýtmedik bolsaňyz, biz beýtmeýärdik diýip aýtdym, bilýäňmi? Siz ýaşululyk etmediňiz, etmediňiz, bizem şeýtdik diýip aýtdym, bilýäňmi? Bu gürrüňde şeýle musulman doganlar. Gürrüň nirden başlady bilýäňmi? Gürrüň şu taýdan başlady. Ismail ahun Kuçigi musulman doganymyz şo munazarada ikilenji bölekde-de, Awwalynda, awwalky bölekde-de Ahmet han Kuranporyň doly gapdaljygynda otyrdy. O zaman men şo jemde, bähsi şefaatda, hop meň ulakan iddiam şudy ki, aga, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şefaaty berhak, kyýamat güni ummatyna şefaat etjek diýipdir. Siz eke şu gün ýa Resulallah çagyrýarsyňyz, meni şefaat et diýip aýtýarsyňyz, şu şefaat kyýamat güni bolýar, bu dünýede şefaat diýen zat ýok diýip, şuň üstünde gürrüň edemde, men diýdim, hop aga, men Agaýy Nesewiden delil getirdim, Merkatdan delil getirdim, Allama Nebewi rahmetullah delil getirdim. Soramda nagda hadyslar okyp berdim. Siz diýdim bir däne hadys getiriň. Ki Pygamber Hudaýdan şeý diýen bolsun, ki men hawa ummatym şu dine şefaat etjek diýip ölenden soram diýen şeýle bir duýgyny orta oklamda, şonda ýaňky Ysmaýyl ahun Kuçugi musulman doganymyz şo orta ara giripde iki däne hadys okydy. Mende dolan akam muňa sen wehhabileň ýoly seň alyp barýan ýoluň diýen gürrüňi aýtdym. Şoňka wehhabile hadys aýdyp istidlal şahsyýet diýerler. Şo zady gyk-çyg edendirler. Özüň-de etdiň, özüň-de etdiň diýer dagyla. Indi sen hadysdan aýtdyň diýer. Men şonda üç däne kitaby tutunandym. Öňçä mundan aýtdym, Agaýy Nesefidi. Soňra mundan aýtdym, o-da Merkatdy. Soňra mundan aýtdym, o-da Allama Newewi rahmetullahi aleýhiň Şerh Seýi Muslimindendi. Soňra men hadysdan getirdim da. Şeýle dälmi? Getiriň şo bölek gürrüňi, beter uzak edip durmaň, şu hadysy okaýan ýeriň ahyrragyndan şo men kitap göterýäniň getir kökediň. Sel, fekultu es'eluke murafakateke fil jenneh, kale ewe gaýre zalik, kultu huwe zak, kale fe'inni ala nefsike bikesretis sujud. Hop, näme boldy? Şulam, şulaň hemmesi şefaat dälmi? Hawa-la, sen bagyşla-ha. Soň wehhabileň ýoluna lak dursuň. Şoň şo wehhabile Jogap berip bilmeýär. Wehhabile hadysy yslah etýär. Awwal akyda kitapdan getirdim. Soram hadys kitapdan getirdim. Inerken gördüňiz näme musulman doganlarym. Hadys okyýa, istidlal şahsyýet diýýär. Hop, indi bu gürrüň dursun. Muň hakynda siz gyzawat özüňiz edersiňiz. Gürrüň başga bir ýerik barygly ýöne. Agaýe Kuçiki geldi, şu eden ýalňyşyny towjih etjek bolup, bu näme etdi bilýäňmi? Eger hadysdan istidlal etmek dogry däl bolsa, Hadysdan istidlal edeňde, o tarapa mujtehidbazy çykarýar diýjek bolsaň, palan diýip aýtjak bolsaň, o wehhabiň ýoly diýjek bolsaň, inälekem, Hafyz Ýolmaň özi-de öz kitabynda 152-lenji sefesinde özi hadysdan istidlal edipdir diýip, şu suratynda bir ulakan bir töhmete galdy. Ine kitap meň kitabym elhamdülillah. Ýazan hem elhamdülillah ol mende men şuny. Kömekleşen hem ýokdy elhamdülillah. Dykgat ediň ode, inälekem 152-lenji sefesinde ştada bir däne hadys bar, Sahih Muslimden. Gelýär. Bir bäs bar şada bir sefe, iki sefe, üç sefe, dört sefe, bäş sefe golaý men bir metlep ýazypdyryn. Gürrüň şuň üstüne aýa şeýtanlar porum-porum şekil bolmaklygy başarýarlarmy ýa başarmaýarlarmy? Men bir mesele düşündirjek bolupdyryn. Äsl bolmaly zatçy aýtýan kemiňe mezhepden gürrüň bolsa mezhepden delil barlyň mezhepden delil bermeli oň üçin. Ýa başgaky ulamalaryň eger aýdan gürrüňleri bolsa ha has hanefi mezhebi bolmasa olardan delil berseň bolýar. Otam men şada bolsa Ymam Rabbanydan iki ýerden delil beripdirin. Allama Sawydan bir tane delil beripdirin. Allama Sawydan bir tane delil beripdirin. Şupur men Nagadarha başardygyma görä delil ýygnap, onda-munda falan kitap falan sefede gelsin diýip, geldi diýip aýtsam-da, gelip şuň hiç bir gaýsyny görmeýän ýalak bolup, gelip şu dört-bäş sefäň arasynda şujagaz bölek gürrüňi tutmaklygy, nälekem hadysdan istidlal edeňde, muňa mujtehit diýme bolsa, bilmeýän onda muň Amanlahunyň özi edip-du, özi mujtehit bolupdyr-da diýip şularym bir masgarabazy halatda keplemeklik, milleti galat fykhy oklamaklyk, şuň adyna näme dakmaly? Sen şuňa-da näme dakmaly? Siz at dakyň şuňa. Men şuňa hyýanatdan başga zat diýesim gelenok. Bäş sefemizinde zat ýazylypdyr. Gelip şony bir iki setir ýarym tutup o-da özi şeýtýä-ha diýýär. Wagam bir heýran galmyşdan bolup ýörşlerine. Nämäň yzynda siz? Bijehet däl, bisebep däl ki türkmen il arasynda nagadar ha adamdan ahundan el çeksene ahun dogry salam diýip şoňa siz ýalak adamda sebäp bolugly ki der lebasy ruhanyýet gelýäňiz menberde dogruja bilip durup aldaýarsyňyz. Aýdyp düşündenden soňra toba eden agahy. Ýogsam şu gürrüň öňçä-de aýdylmasy däl şolara. Ýetirli şolara habar bilýäňmi? Şu form bir adamda. Soňram-da gelýä agy Ismail ahun Kuçeki, musulman doganym, adam gytallymy? Ke gelip sen Metin Seýfi bilen laý goýmaklygyň. Bir adam iki muttehemi bi gatl bolugyn. Inşallah ki aýdylýan gürrüň nahakdyr. Sen ahun molla bolup bir hüjräň hulasa bir çetinde ders berýändirsiň, hüjräň eýesidirsiň ýa däldirsiň ony daýyk bilemok. Sen gelip şu labasy ruhanyýet bilen bir adamyňky muttehem bi gatl bolup milletiň aly şeýdip gezip ýa sen şo bilen laýw goýmaklygyň aý adam gytallymy gardaşy sen nämäň yzynda. We şu gelipdi barahym şu goýan laýw bara Ismail ahun Köçekiň özünde pejinde bardyr Metin Seýfiň de barahym öz pejinde bardyr. Kim görjek bolsa göräsin. Şo tasyny ki öz şoförüň gürrüň etýär-ä, ony görjek bolsaň göräň. Ki şo tada bar ahym şu dowlatynda alel-elam milleti aldaýar. Aldapdyr biz ýalak adamda töhmet astyna salypdyr bar ahym şu suratynda millete düşündirýär we-de özi aýtýan kemini özi amal eden aha ýok aga men başardygyma görä adaýyn kemine duran men henefi mezhep öz aýtýan zadymy öňçe henefi mezhepden delil getirdim Allama Sawyky maliki bolsun ondan delil getirdim Soňram şu hadys şu arada geligilla sen gelip şu formy düşündirmekde musulman dogan Allah seni maňa hidaýat etsin. Soňram-da bir gürrüň bar. Molla Metin Seýfi şu öz pejinde we şu taýda bir gurs bar, bir mekideni da sorulýan Altadin diýe. Onda şu taýda Ahmet han Gurbanpuryň özünden tagaza edip getiripdim. Şonuň şu bedende bir hoşki bar, käwagt känelýär, känelýär, käwagt azalýar. Şo wagt känelen wagty diýe. Eger Şol wagtdaky posty bir birleşip şoň äkini getirseň wede dykgat ediň näle eken wede o dodagyň üstündäkine üç däne hal dur. Şoňa täp hal diýerler. Ýöne ezber imanyň gyzgyn bolanda dodakladyňa urýar. Şu wagt görýäň alhamdulillah ol mende gül ýaljak aýrylgyl näme? Şo tada men agzym dadym guryp immandyr hoşki we 40 günde namaz oturyp okyp berdim. Şondan soň şo derman eken dükdür ketüne o tejwiz etdi maňa Hafyz keplände zat agzyň guryýan bolsa käwagt şuny sorsaň gowy bolar diýip şony şu torusyny getirip getirtdim. Ol Monazaň ady şo torusyny ýakyn bar agzyma alýanda. Şahs walla ejip bir adam. Özi sofi täze muny ahun diýipdir gözüňe döneýin. Gelipdi baryp suratynda şundan sus bar edip göze gorkupdyr falan edipdir ýene bir zat edipdir. Dawa derman etdi. Agajan sen külli dünýe bolan gelen men oňde. Men hiç wagt awal ahyr Alladan başgadan gorkjak ýerim ýok inşallah taala. Ýa ölerin ýa galaryn şu alyp barýan ýolumda men adamdan gorkamak alhamdulillah boldy. Allah towfyk bersin agam. Geň galmadyk. Altadin diýilýär şu sorulýan çüýşüge. Altadin. Serç ediň, nämeden çürim şu musulman dogan. Ondan soramda şu musulman doganymyz Ismail ahun Kuçigi gelip näme diýýär bilýäňmi? Hop bir adam pylança adam munazara öwünde dogry däl bolsa diýýär. Sen näme Muhammetjan ahun bärkäň diýýär, ota munazarasynda diýýär, ýekbe se boladyňyz diýýär. Aga, biz oňa aýtdyk-da. Kim getirjek bolsaň getir-a diýdik bilýäňmi? Külli Türkmenistanda kim getirseň getir diýdik. Emma getirip bilmedi bilýäňmi? Wagty o getirip bilmände bizde näme tagsyr bar? Indi biz şu gürrüň aýtdyk-ha. Ýa bir aý ýarymdan mundan ol men şuň hakynda gürrüň-de bermedik däl. Hawa. Şaýt mundan-da bärräk bolsun ýalançy bolamaýyn bir wagtda. Şuň taryhy mundan şu daýyk ýadymda ýok. Awal hem gürrüň bermedik däl şuň hakynda. Emma şu gürrüň eşitdirende-de gynansak-da aýtýan gürrüňinden dänmeýärler we şu suratynda bar ahim suul fehmi ýejuru ila suiz zihn diýip öz ýanyndan Amanlahyň şol wagt pikir degişipdir. Falan edipdir, düşümi dogry däl, ýene bir zat dogry däl diýip milletiň arasynda agzyny dolduryp ullakan-ullakan töhmetleri urýar. We bizem şuny musulman doganlarymyz sebäp bolýar suratynda näme atlaryny tutup şuny açyklama bermeklik musulman doganlar. Onsoň şu taýdan şu gürrüň şu jire, muňa aýtjak bolýanym, hawa ýene bir gürrüň bar. Şu munazaraň ahyrynda meň elimden tutup, men sen bilen gözümden munazara etjek, falan etjek, beýtjek, şeýtjek. Hop munazara etjek adam bir kanuny bar, zababaty bar. Bir adam iki üç sagada golaý bäs edipdir. Goşa tutan ýagdaýdaky ýaňky ýaly agyda goryp duran weliçiligi-de bar. Sen gelip şu taýda şeýtmekdiň aýam merdanegiymiş. Indi öwdi inşallah seň mertligiňi göreris inşallah taala. Sen gözüň daňyp munazara etýän bolsaň inşallah göreris. Soňramda bar hotada men sataşdym-da öwden sen nahaýa şeýle biinsafi. Aý men beýle boldy ondan naratdym, Muhti Mirdany naratdym, falaýy naratdym sen birine naraty bolanda naratyňy birden çykarmaly diýen. Soňramda ýemaşlardan gelipdir milletiň ahyny aldamaklygy şeýle şeýle. Mehmany bilmeýän bir rahym men munazara etjek bolýan Amanlahun habar alana falan diýen hany ki men ýoldaşa sataşamda men saňa aýtdym aga men musafyrata barýan. Öwürtgende özüne habar alaryn diýdim. Soňramda kimiň ýalanlary ýüze çykdy bilýäň. Bir munazara etjek diýýär, aýdyp duran özi, gaýdyp duran özi, bir ýaz diýip dur, bir ýazma diýip dur, bir ussatdan çekilýär diýip dur. Halasyň yzynyň nämedigini belli bolman galdy. Öwde-de inşallah munazara bolar. Şu wagt bir meşgulyýetim bar. Inşallah şu meşgulyýetde men bir sowuşaýyn inşallah. Set derset inşallah biz şu Ismail agyň Kuçiki bilen tene tenha gözünde daňar inşallah. Mertdir adam sözünde durar inşallah taala. Biz munazara ederis. Elbetde hiç şol muňa bir fedaýy mejalyň gyzçy gerekýär inşallah. Ozam şo turda musulman doganlarymyza geçenki jedesede eden gaty boryklaryny aýtdym. Keşde filmiň öwün aryny kesip munazara millete kökelmeden öňünçä özi ýaly ekema basyldy ha falan etdi ha ola basylmak ýa basylmazlyk murat däl munazarada. Belki haky ýüze çykarmaklyk maksatdy ki gynanakda şylaň şi terh eden mesailleri bir umumy musulmanyň derine degjek gürrüň de, umumy musulmanyň düşünjek gürrüň de. Näme üçin şu mebasy orta getirildi? Has bir maksatlar bar ki oňa ýetmän galdylar bilýäňmi? Utmak ýa utdurmak maksat däl belki haýygaty ýüze çykarmaklyk maksat musulman doganlar. Goşa duratynda ýöne ýöne haçak bolýan öwdi Allatala nesip etse inşallah biz ýene-de munazara ederis ýöne fezaý mejalyny gyýykçy gerekkä ýa ýene palanda et diýmek gerekkä inşallah Allatala nesip etse o-da bolar ki geçenki jelesäň goşuna aýdyp barýadym-da gaty borydy diýip millete hakyna hak düşündirjek bolýarlar we şu suratynda bar ahim gelip-de bar ahim seň kitabyňdan bir mertebe aýdyp-da şoň öwüni ardynmany okymany suratynda hakyna hak düşündirjek bolmaklyk Umumy musulman doganlarymyzda-da şu sada bir ýagdaý tapylýar-da gyzawat etmeklige şeýle dälmi, netijegiri etmeklige ki aga siziň tarapyňyz kim, kim bilen tarap bolup ýaňyz, kimiň yzyna çykyp gezip ýärsiňiz, kim hakyň yzynda, kim nahakyň yzynda. Allah hemmämize towfyk bersin inşallah. Indiki jelse Allah nesip etse şol Gurbanpur Tahyr maňa bir 300 däne goýun wada berdi. Şoň hakynda gürrüňdeş boljakdym. Öz filmjigini getirjekdim. Gyzawat etsin musulman doganlar. Söz berdiler, şu sözde durmak gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.